Aşgabatyň orta mekdepleriniň birinde okuwçylaryň 8-nji mart aýal gyzlar bayramyna jemlenip belländikleri, şeýle-de başga bir okuwçynyň dilegçilik etmekde tutulandygy sebäpli polisiýa tarapyndan düşündürüş işleri geçirildi. Geçen anna günü paýtagtyň 15-nji mektebinde mayor çinindäki polisiýanyň bir aýal işgäri gelip, ýokary klas okuwçylary bilen düşündürüş işlerini geçirdi. Ol özüniň beren gurrunlaryna hatawy düşen mobil telefonuny hem video düşürtdi diýip okuwçylaryň biriniň kakasy habarçymyza 15-nji martda gurrun berdi. Maglumaty görä muňa geçen hepde mekdebiň ýokary klas okuwçylarynyň jemlenip paýtagtyň kafelarynyň birinde 8-nji mart aýal gyzlar bayramyny bellemekleri sebäp bolupdyr. Gepin gerdisine ýatdatsak türkmen häkimetleri häzir күн içinde hem koronavirus pandemiýasynyň ýeke ýagdaýyny hasaby almasalarda ýokunç keselleriň öňüni almak diýen düşündürüş bilen durly çäklendirmeleri, şol sanda okuwçylaryň täze ýyl ýaly adatça köpçülikli ýagdaýda toplanyp belleýän çäherlerine hem gadaňçylyklary girdipdi. 8-nji mart günü ýokary klas okuwçylary kafede jemlenen prototlaryny suraty alyp, olary Instagram hasaplarynda ýerleşdirdiler. Polisiýa munyň näde belli bolandygy ýa-da olary muny kimiň aýdandygy belli däl. Emma gelen ofisier hut şu Instagramdaky suratlara salgylandy diýip düşündürüş işlerine gatnaşdyrylan okuwçylaryň biriniň kakasy gurrun berdi. Mundan başga da polisiýa ofisieri mekdebiň 8-nji synp gyýdy okuwçylarynyň biriniň dilegçilik etmekde tutulandygyny aýdyp muňa nägile bolupdyr. Azatlyk radiosy ýurtdaky dowam edýän ýeti-ykdysady krizisiň gymmatçylygyň we gysçylygyň arasynda dilegçilik edýän adamlaryň zirdibil çeliklerini döwrän aýallaryň we çagalaryň görnütin köpelendigine habar beripdi. Gelen mayor klasdaşymyzyň paýtagtyň Ilham Seýilgähiniň golaýynda dilegçilik edýän pursady polisiýa tarapyndan saklanandygyny ma'lum etdi. Şeýle-de munyň kabul ederliksiz bir ýagdaý bolandygyny aýdyp, klasdaşymyzy ýazgyry diýip maskarlady diýip, Aşgabatly enatalaryň biri bu gurrunlara saýat bolan oglunyň sözlerini gurrun berdi. Şol bir wagtda polisiýanyň işgäri okuwçy gyzy el sermäge itiren mümkin sebäpler barada hiç dil ýarman, ony beýleki klasdaşlarynyň öňünde diňe ýazgyrmak bilen çäklenipdir. Emma azatlyň habarçylary ykdysady çökgünlüğiň arasynda pandemiýa sebäpli girdilen çäklendirmelerin fonunda hem hökümetden hiç ýyl himayatyň berilmeýändigi sebäpli adamlaryň alaçsızlykdan, mätäçlikden köçelerde dilegçilik etmäge mejbur galýandyklaryny belleýärler. Soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy, Türkmenistanyň iri energiýa müstöwrilerini wagtlaň ýitirmegi, ykdysady reformalaryň gijikdirilmegi, giň ýaýran korrupsiýa, koronavirus pandemiýasy sinçilere görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulanyp ýurt ykdysadyna agyr darba urdy. Ýylat garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň biri bilen ýüzbe-ýüz galdy. Galy bersede polisiýa işgärleriniň mekdepleri aýlanyp, okuwçylaryň ahlak terbiýesi, olaryň internetde haýsy maglumatlary ýazylmaly däldigi baradaky düşündürüş işleri geçirmegi adaty bir ýagdaýa öwrüldi. Ýatdatsak mundan 2 aý ozal ýokarda gurrun edilen 15-nji mektebe polisiýa işgärleri gelip, garaşylmadyk ýagdaýda 10-njy 11-nji synp okuwçylarynyň akylly telefonlaryny jemläp illerinden alypdylar. Akylly telefonlar bir näçe günden soň okuwçylaryň enatalaryna gaýtarylyp berilse-de, olaryň ilk toplanyp alynmagynyň sebäpleri aýdynlaşdyrylmandy. Akylly telefonlar ulanjylara beýleki mümkinçilikler bilen bir hatarda internete baglanmagy, şeýle-de isleg bildirýän raýatlara ýurtda dowam edýän ustan tutma senzuranyň daşyna çykmaga ruhsat berýär. Şeýle-de smart telefonlar ulanjynyň töwereginde bolup geçen wakalary ýazgy etmegine, onuň maglumatlary birek bilen paýlaşmagyna mümkinçilik berýär.